2023-njiň 11-nji aýy. Toyota Camry Grand Sport Halici. Maşyn öňünden degen, Dubaýda sürülen. Sag tarap öňünden degen. Kapot, kreli, bumper çıra çalışmaly. Patkrelnik, suwa çok, olar ya ownuň şok wagtdan çalışmaly. Motor 15 kol krişkasyny çalışmaly. Aýrybaglaryna gelsek, aýrybaglar çykan. Zanaviaska aýrybag, torpeda, rol, tol aýrybaglar çykan. Salony gyzyl salon. Ulu monitor, JBL akustika, Eko normal sport, elektron ruşnoy. Garaz hemme zady bar maşynyň. Ýene bir zat aýdyp geçen şu taýfynda, şular ýalak ownuň şok typçylan ýerler bar. Bular reňksizem Türkmenistana ýalňyşmadan çykaryp berýärler. Maşynyň bahasy $16.400. Gyzyklanýanlaryňyz bar bolsa, ekrandaky nomerde WhatsApp bar, alkan habarlaşyp bilýäňiz. Realny alarman bolsaňyz azawlyk skidka bolar. Kim alsa nesip etsin.